Mehran tamaşaçylar, biz Çorum'a seýahatymyzyň dowamynda bir näçe gyzykly söhbetdeşler gurnak seýetdirýär. Elbetde seýahatymyzyň çäklerini şeýle maglumat bermek istäýär. Çorumyň çäklerinde 28 sany owa türkmen owalar hataplanýar. Bu ýerde türkmenleriň birleşigi döredilip, bu ýerdäki adamlar gadymdan gelýän türkmenleriň edim gylymlaryny hem de bayramlaryny ýaşadýanlyklary barada maglumat berýärler. Indi biziň häzir size ýetirjek gyzykly söhbetdeşligimiz Çorum türkmenlerine, ýa-ni Çorumda ýaşaýan türkmenler barada gurrun berer, seýahatymyzyň çäklerine söhbetdeş bolar. Meniň söhbetdeşim İsmail Aygün. Hem mäňide salam. Biziň ýurdumyza, esasan hem Çorum welaýatymyza gadyr edip geleniňiz üçin ähli döredjilik toparymyza köp sawatlaýan. İkincisi aslımızın, atalarımızın, ceddimizin, şimdiki Türkmenlerimizin yaşayışı. Ata watanymyzdan gelip Anadolu'da mesken tutan türkmenler bilen, şeýle hem olaň ýaşaýyş durmuşy bilen ýakyndan gyzyklanýanyňyz üçin hem size köp sawatlaýan. Ve şu ýerden ähli türkmen doganlarymyza mähirli salamy ýetirmek isleýän. Orta Aziýadan ýoly rowana bolanmazda Hoca Ahmet Yasawdan Akpata alıp Anadolu'ya yerleşdik. Türkmenler Seljuklaryň döwrüne söwüşçän bolup Osmanly döwletiniň döwrüne bolsa dörediji, esaslandyrjy ýurt bolupdyrlar. Zaten Türkmen ne demek? Öz, nevi, Türk'ün özü, Türk'ün çekirdeği. Türkmen budur. Ben Türkmenem. Ben Türk'ün özüyüm. Tarihi tersalarymyzda biz Orta Aziýadan ilki bilen Maraşy we Siriýa, Tomsa bolsa ol ýerlerden Sivas we Çorum ýaýlalaryna ata-babalarymyz gelip, şu topraklarda mesken tutupdyrlar. Başga zerurluklarymyz üçin Maraşa gidenimizde Oğuz Hanyň Dülkadirli ogullary taýpasy bilen hem garyndaşlygymyz bolupdyr. Biziň aslymyz Oğuz Hanyň Eýmir taýpasyndan. Eymir boyundan, Osmanlı'nın 24 Oğuz boyunun Eymir boyundan, Alparslan'ın Alparslan'ın koşun serkerdelerinin 12'si Türkmen bolupdyr. Yani hep vurucu unsur olarak bulunmuş. Çorum'a geldik. Çorum'a hemişelik yerleşmemiz 1650-1700 ýyllara gawat gelýär. 2000-nji ýylda çykan jurnallaryň birinde Fatih Sultan Mehmed'iň fermanyny okudum. Fermany laýyklykda türkmenleriň ýazlyk we gyşlyk ýaşaýyş ýerleriniň üçin edilmegi boýunça görkezme berilipdir. Ýerdeji çeşmämiz mallarçylyk bolanlygy sebäpli ýaýlyk we gyşlyk ýaşaýyş täplerimizi häzirki wagtlar içinde saklap gelýär. Burada 28 Häzirki wagtda Çorumda 28 goloy türkmen owalary bar. Munyň bilen birlikde türkmenler İzmir, Kars, Şankyry, Adana welaýatlaryny we Anadolu'nyň bir näçe beýleki şäherlerini häzir hem ýaşap gelýärler. İstanbulyň galalaryny musulmançylyk tuğun diken Ulubatly Hasan hem türkmenler. Şeýlelikde biz respublika döwrüniň hem özeni bolupdyr. Biziň türkü döwletleriň 80 göterimi bilen ara baglanşygymyz bar. At şapmak sungatymyz hem ata watanymyz bilen bir mengdeş. zamanlarda bizim şeyde anam da okuydu bunu. Horjun we keşe dokumak ýaly sungaty we olarda ulanýan nagışlarymyzda hem umumlyklar bar. Biz bunu halıda da okuyorduk, kilimde de okuyorduk, heybede de okuyorduk, yastıkta da okuyorduk. Hatta motifleri bile aynı. Çok benzerlikleri var. İsmail ağa köp sağolsun aýdýas. Elbetde gowy zatlar aýdyp berdiň. Bu ýerde ýaşaýan türkmenler barada mehran tamaşaçylar teýhadyň ähli çäklerine biz diňe bir Çorumyň çägine däl, Karamany'da da, Konya'da da, umuman Bilecik'de de, Eskişehir'de de, ya beýleki şäherlerde de Türkiýanyň ähli kunjaklaryna bolanmyzda, dünýäniň her kunjagyna bolanmyzda türkmenler barada gyzykly maglumat berýär we olar teýhadyň çäklerini size ýetirýär. Şonuň bilen baglykda bugünkü seýahatymyzda da näşeler ýaly gurulmuşdyk, size hödürledik. Elbetde sizden bir näçe zatlar bilensiňiz diýip umyd edýär. Çorumda ýaşaýan türkmenler barada sag bolun. Yardımcı olduysam ben de size çok teşekkür ederim.